Salam hormatly vatandaşlar. Men yine de sizin bilen devlet lideri Murat Kurmanov. Men şu gepleşigimde sizin bilen Fransa'daki devlet bayramı yani milli bayramçılık günü 14 iyul barada gurruna çek bolýan. Şu videom başlamakam öňünden bir anekdot aýtjak bolýan. Şol anekdot Türkmenistanyň anekdoty. Ine bir molim tarihten sapak geçirýär. Şu sapak geçirine yankı sapanın ardına soruyor. İnni çağlar kim Bastiliýany aldı deyip aydınmaňa diýse, yankı hiç tart burlanok. Onsoň bul bolsa yankı Gurban diýen bir adam adyny tutup, Gurban sen aldyň diýsen, sen aýdyp ber diýär muňa. Bulam turup, ýollaşmalym, men Bastiliýany alamok diýär. Ay muňa söýüp, sen bir ikilikçi bir nälaja diýin, bak kakyň getir diýär. Onun kakası gelýän molim nime mektebe şo ýerde zawuş direktor ýa-ni molim tarihten molim oturup kakasyny ulaşýarlar. Oglan gidip kakasyny aýtyp berýär şo zat bolup geçen zady. Kakasam gelýär-de diňleýän olsaň şey diýär, men oglum ermetdir diýär. Ýöne Bastiliýany alanok men oglum diýär. Şonu men anyk aýdyp biljek. Gowy soruldum diýär, men onun karakterini bilýän, ol almaz diýär Bastiliýany. Ine şu ýaly tarihi bolup geçen zatlary Türkmenistanyna köp adamlar habarlar. Ine şoň üçin men edil şoň üçin men size şu tarihi wakany we Fransadaky bayramçylygy size görkezjek niýetim ma sebäbi bul bir para, waýenli para, ýani harby parady beýleki döwletleriň paratlary ýaldyr. Russiýanyň, Hytaýyň ýa Türkmenistanyň bir robot ýaly ýani eskerlerini öküp, raketalaryny öküp bütün dünýäni gorkuzjak bolup ýok. Bul halkyň parady, bul Fransa döwletiniň parady, gaty ýiti, gaty akylly, gaty niýetli gurulan. Gelin şoňa üns bermäkkä bir kiçik informasiýany diňleýin. Bastille, fransuzça Bastille diýilýär, ýani ol bir gala. Türkmençe Bastille diýilýär. Tarih ady Bastille Saint-Antoine diýilýär. Ýani Saint Antoine galasy diýär. Şol aslında 1370-nji ýylda 1381-nji ýyllar aralykda şol gala guruldy. Ine şol gala Paris şäherinde ýerleşýär. Ol ýerde hökümetde işlen jinayetçi adamlar tutsak edip saklanylýardy. Esasy maksat şu Bastiliýan ine şol hökümetde işlen ýürüte bellenen adamlar başga bir türme goýmady ýaly aýratyn saklanylýardy. Ýönesi Türkmenistanyň korrupsiýonерler, hökümetdäki işem korrupsiýonерler we uwudun depe bilen diňemän. Fransada korrupsiýa o wagtlary ýokdy. Fransada işleyen hökümetdäki ýa senatdaky, mejlisdäki deputatlar olar şol täze ýa monarxiýa, padşaň hökümetinden täze bir hökümet ýasamak üçin ideýalaryny, demokratik ideýalaryny sürýärdir. Ine şolar ýa-ni şo ýerde saklanylýardy. Şoň üçin iki zady diňeşdirmän. O ýerde de hökümetiň işgärleri ýöne olar watan üçin, halk üçin, demokrat üçin hereket edýän adamlar we Türkmenistanyň korrupsiýonерler Bermuhamedowyň şaýka bandasyna işleýän jinayetçiler, korrupsiýonерler we owadan depe bilen diňemän. İki durly zat bir gök we asman ýaly ýa-ni diňek bolmaz. 1789-njy ýylyň 14-nji iýuluna Beýik Fransuz rewolýusiýasyny boldy. Siz bilýäňiz onu. Şol başynda Bastille galasy aktivistler we öňdüp gidiji pikirli adamlaryň üstü bilen şol gala alındy. Şo ýerdäki ýa-ni hökümet ýa-da mejlisdäki agzalaryň oturan jinayetçi adamlar tutsakdan goýberildi. Ine o rewolýusiýanyň başlanýarynyň Fransaň feodal döwletinden demokratik döwlete geçmek üçin birinji ädim boldy. Ine şoň üçin şol Fransaň ýa-ni rewolýusiýasynyň başlanýary diýip hasap edilýär 14-nji iýul we Fransaň milli bayram diýip hasap edilýär. Şol galany alyp şol adamlary eýýän birinji azat ýa-ni boşadyrdy. Birinji azat adamlar emere geldi diýip şol manan bar şoň üçin. Ine şo 2 ýyldan soň şol Bastille'daki adamlar boşadılandan soň 2 ýyldan soň
şu galany düýüne ýokatdylar. Şu türme bolmasın inni hiç wagtym şu türmede yani öňe gidiji, öňe pikirli aktivistler ya da hökümetin agzalary ya da partiýaň ýolbaşçylary türmede oturmasyn diýip onu doly ýykdylar da şo ýerde bir meýdan oňurdular. Bastiýa meýdany. Ya Rusça bolanda türkmençe onu Bastiýa meýdany. Şo ýerde bir adam François Paloy ne şol esasy parlamentde ýa-ni mecliste şunu Bastiýany şo 14-nji iýuly milli bayram güni diýip bellemeli teklif etdi we şoň teklifi goň olundy. Başta iki tarapdan ýa-ni golayan we golamayan adamlar arasynda köp çekilişler etdi. Ýöne ahirine bellänen soň şol adam şo prospekte gelip şo ýerde bir ýazgy ýazdy. Yani ploşetde, Basilya ploşetinde, meydan çapında. O şeyle zat yazdı şundan. Şu meydançada, şu Basilya meydanına tant oynan. Siz şu yerde tant oynasanız hem zat gowaly. Şunu yazıp gaýtdy. O diýmek näme? Şu türme bolan ýerine, şu bizim öňde gidiji aktivistler, öňde gidiji pikirli, inteligensiýamyzyň türmede saklanan ýerini biz bozup şu ýerde tant etsek, biz her wagt adaletli, parahat ýaşak diýdi bolýar. Ine şu ýaly häzirki wagtda Bastiýa meýdanyň ady Place de la Bastille diýär. Ýani şu plas bolany uly bir plats bolýar-da. Şu ýerde kommersiýal butikler bar, şu ýerde uly guramalar ýerleşýär, edarlar ýaşar. Aşagynda bolsa 3 tane metro ýoly kesişýär we gapdalyna daşta değil Fransa'nın operası yerleşiyor. Opera de Paris. Yani Paris'in operası yerleşiyor. Yine şuraya gıytkaça tarih var. Bastilya'nın inni şu Bastilya'nın tarihini gıytkaça biliyemez. 1880-nji ýylda 6-njy iýuluna Raspail François Raspail kanuny bilen 1789-njy ýylyň 14-nji iýuluna monarhiýany soňlandyrmagyň nyşany bolan Bastilia türüni hatyrlamak üçin şu Fransa döwleti bayram belleýär. 100 ýyldan soň şular 14-nji iýuly, ýani 1880-nji ýylda Fransanyň milli bayramy diýip elan edýär. Fransa döwletiň milli günüň esasy da barasy Parisde geçen harby paradydyr. Şu harby paradyna Fransa'nın prezidenti Emmanuel Macron, kabinet ministrinin agzalary, senat ve meclisin agzalary, mundan başga diplomatik korpus, mundan başga da ýani halkyň içinde saýlanan, hurmatlanýan, ýyzyny galdyryp giden adamlar, mundan başga da beýlekli döwletleriň ýolbaşçylary gatnaşýar. Halkym gatnaşýar elbetde. Ýöne şular ýani paçot ýerde oturup şunu geçirýär. Gelin gıytkaça şol parada seyredelim. Menem özüm bildiğimçe tercüme edip bereyim size ve öz komentarlarımı bereyim. Öňünden aýtjak şo zadym ünsürim. Bu parat beýlekli döwletlerdäki parat ýerlerdir. Bu parat hakyky, ýani mnogokrasyczny, dürli renklerde parat. Bu öz harby güýçlerini görkezip bütün dünýä gorkulmak däldi. Bu bir adatlyga çykan halkyň parady. Gelin şoňa seyredelim. Ine häzir biz siziň bilen görüp durýar, ýani bir minut Serdar sesini berip bilýärmi? Ine seyredin. Parad başlaýar. Parad dans la région, mais effectivement, ils n'ont pas l'autorisation de combattre. Il y a des Belges, des Tchèques,
des Estoniens, des Italiens aussi qui ont rejoint cette force et qui va devenir extrêmement importante dans la recomposition de la présence française au Sahel avec l'élimination des forces Barkhane. Ine şoň üçin şol duruldy. Ýöne men bir bellek geçjek zadım. Şu ýerde ine atlar wa, köne gwardiýa wa, şol zatlar bular tradisiýasy. Şoň üçin bular tradisiýa gaty hormat goýýarlar we şo ýerde her topar geçenine paratdan şo toparlaryň öz mektepleri var, harby mektepleri. Şo harby mekteplerin özleri geçýär. Mysal üçin harby mektep Asman harby gullugy ýa-da disant les sabres, les forces spéciales françaises, avec des moyens de renseignement extrêmement sophistiqués. Il y a un point important pour la nouvelle configuration au Sahel, c'est que le quartier général sera désormais au Niger, à Niamey, la capitale. Ce sera à la fois le quartier général de Macron ayalan yanına. et également le quartier général de la force Takuba. Donc ça donne et l'autre sera le Tchad. Et effectivement, on voit Macron ayalı bilen bir maşgaly hökmünde gelýär. Yani Gurku'da ve daşduruna Türkmenistan prezidenti ýaly bir Hudaý hökmünde yani kalin üstüne galanan daşına ýerine oşap duranoklar. Bular bir hakiki demokratik ýuwdy. Fransa prezidenti bolsun, ya ýöne senat bolsun, ya sallat bolsun, her kim öz hormaty bar, her kim bir-birini hormatlaýar. Ine şol birinji harby gullugy geçdi. Şular yani daşına Millet Ministri, Senat ve Meclisin adamlar durumda Macron'un başında. Ine birinji mektep, harby mektebi, her harby mektebin öz nimesi var, yani trupu var. Ine şular mysal üçin birinji polis yani bir yerde nasyonal polis var. Hem her hekimlikte öz polis var. Nasyonal polis olan polis Türkmenistan'ın yönümünün daşından her küçücük yani meyveli ya da hekimlikte öz polisler var. Şu hekime kulluk ediyorlar. Yine şu paratlar geçiyor. Nemçi tevilerini okuyan terledim. Öz tradisiyası var. Bular polisin için 100 yıldan 200 yıldan beri geliyor. Jandarmaları tarihler var. Öz baydaklar var, öz tarihler var. İçinin okullarının nimeleri var. Bu bizim kıyali her gelen prezident düğünden yakıp düğünden kuran o. Bunun bir fundamental düğü tradisiyası var. Okullarının yani edilen yürüyüşü, yıllar bilen geçilen tecrübeler var. Ne hazır bu jandarma geçiyor. Ne şu yani her topar geçiyor. Ne hazır görürsünüz legionerler ama siz köpeştensiniz. Fransa'da legionlar var, inasran legionlar, yani daşarı yurdun legionları. O demek ne hemen? Daşarı yurdun rotaları ya da batalyonlar demek. O daşarı batalyonları var. Bu bir yine bir daşarı yurtta koloniyadaki işleyen etkiler. Ayrıklıkları yani barına kızıl payaklı var. Ayrıklıkları. Yani taraf bir şöyle yine legionlar adamları. O yerde 5 yıl seni kulluk eden son sen sana nasyonalite veriyorlar yani demek sana rahatlık veriyorlar. Şu legionlar bir tarafı yürüyüşe misyalar veriyor. Ya şu legionlar kaçında sana nasyonalitelerine rahatlık. Bir şöyle söz var şu şeyle diye. Biz gan boyunca
rahatlığımızı alımda gan dökmek boyunca rahatlığımı alyapdy. Şol köp yerlerde yankı depart bolýar, köp yerde uruşýarlar, köp yerde gatnaşyp köpürýärler. Ine Fransaň pasowly Türkmenistandaky aýal maşgula şulum legionla bolan aýal şol. Ine bul ýalňyşmasam Seteştiren o kayıtı harbi kulluğu seteştiren o. Şu orada men ünsürün seyrettim. Gatı köp zatları öğrendim, seyrettim. Şuların yukarıda hava polisan var eken. Hava harbi kulluğu var ayrıca hava polis kulluğu var. 24 saat samolyotlar aylanıp dur hava polisleri. İstenin adam geçen ýagdaýynda gatı çalt ýagdaýda bu perihvat edýär. Mundaşından yani uçak parmağına samolyotlar var, mundaşından beylik samolyotlar var, dürlü samolyotlar var. Yönü hiç vakit fikirdim okudum. Yani deniz, derya ve akyan polisler bilýärdim yönü şuların yani hava polisan bağdığını iyi kalmış, paralı seyredip. O yerde ayal maşgallar yani samolyotlar polislerde. Bunun öz prosedurları var. O katya yani hemme prosedurları var. Hemme zat yıllap, 100 yıllap, 200 yıllap gelip öğrenip gelip okul tecrübesini yani duruş tecrübesini koyup öğrenip bu işleri kararlılık var. Bizim kıyal Türkmenistan'ın kıyamda 30 yılda bizde ne tecrübemiz var? Boyun sıfır vakit diyor. Yani ot meydançada iş yapıyor. Şunun için o var mıydı ya başka hop gelenle bir hiç tanımıyordu. Evet, şunu verelim. Şu orada rakiyete vurkudup adamları korkulmak değerli. Şunu öz harbi mektepler, öz halkına, öz vatanına vefalığını vurkuduyorlar. Ve özünün bardağını, özünün tarihini vurkuduyorlar. Yine düğünün yiti ve düğünün Fransa devleti bütün dünyada azaslı ve adaletli yani ünlü sürüp gidiyen devlet. Ya güç hükümette. Yine şu legionlar diyen. Seyredin önüne kalatlar. Yani etçilerin kalatları yani. Ve elinde palta vardır. Yine şu legion. Şular önkü başlan legionların yani içkilerini okuyor. Şular neyemçip önüne yani kalat var, neyemçip paltası var. Önü şular gidiyordu. Yani tokoylarda, söllerde ağaçları çapıp yol yapıyordu. İğrinden olsa boşunları gidiyordu. Şunun için şunun eşikleri şeyle elinde palta vardı. Yine şu köne legionun yani birinci oruna barayan hatarlar şu köne legionun eşikleri. Köyde sakallı neyemçip şu köne legionuna şeyle bulur geliyordu. Şunun için sakallı görkeliyordu. O yine İğrinden barayan adamlar oraya yani legionun veteranları olan yerinden barayanın hakikliği yok. Şuna legionlar değil mi Fransa'da var. Şuraya daşı yudum 100 legionların yankı işgalleri var legionlar. Bunun подготовкасы yankı tayarları yaman uyuştu. Spesnazdan ama uyuştu. Bunlar şeyler var, öğrediyorlar. Dünyanın istenin küncevünü yankı sövüş hatta. Bu misyaları vardır. Yine şu para seyredin önüne Yeliseyevski Palyadip, Yelisey meydançasının önüne geçiyor. Yelisey meydançası esası yankı Türkmenistan'daki en esas prospektleri yine şöyle de vakit geçiyor. Seyredin. Şu Yelisey meydançasında esası çepte sağda bütün dünya kurumlar yankı bütün dünya dirceli komers butikler bir Napoleon'un Paris'e yeniş bilen gelenine şu yerde triumfalna arka var da triumfalna diyen triumf yankı bir yeniş arkası var. Şu yeniş arkasının aşağıdan geçip şu Yelisey falan önüne geçiyor. Öyle yeniş. Bu yerde basmadan basmadan adamları vurkup halkına görkeliyor de Fransa yenip geldi. Yine şuraya tradisiyalar var. Şunu hormat koyuyorlar. Değil mi? Hükman piyade çıkan raketleri vurkup bütün dünyanı nimetmekte.
Ya olur mu? Bunu paradi, hakiki, bütün dünyanın korkulmaz. Yani bunun fundamental, andan gelen, önden gelen harbi urlukları var. Onun tecrübeleri var. Yani harbi harbi kurduğu son için çok Parce que statutairement, la Légion étrangère bu iş harbi kurduğu bağdığını kurduruyor. avec l'arrivée d'un général l'armée de terre. Alors, point particulier, vous avez donc le premier véhicule qui est un véhicule de l'avant blindé, quand on regarde sur sa plaque d'immatriculation, il est 81. Il est rentré en service en 1981. Donc, c'est aussi quelque chose qui est Şul harbi gelip avec un nouveau camouflage. samolyotları, yararları hem de encore des matériels anciens. On va passer à l'instant le commandement de la logistique. Ce qu'il faut comprendre, c'est qu'il y a un processus de logistik yani komandı punktlar var. C'est quelque chose qui prend du temps. On va d'ailleurs s'appuyer haritları, yani produktları, naharları обеспечить logistik grupları var. Yaman güçlü, yani detallı edilen harbi kuruluğu meni katıyım orada. C'est le plus vieux régiment de l'armée créé en 1466. Samolyot eylekide şol yani teknik taraflarda saat tarafları, teknik tarafları il s'est peut-être fait recruter depuis düşünüp bilemem, doğru. L'un des premiers régiments Major Barnet de BFM TV, voilà, il est par là, Anthony Lebos. J'ai peut-être une question. Est-ce que ça n'arrive pas trop tard, ce véhicule de très haute technologie, dans la mesure où l'opération Barkhane se termine dans 9 mois? Non, parce que, évidemment, il peut servir dans d'autres opérations, et ça a surtout amélioré des lieux de pouvoir et de symboles extrêmement nombreux, et sur lesquels on a besoin d'une réactivité très importante. On a bien vu avec l'incendie de Notre-Dame. Enfin, c'est le régiment de cavalerie de la qui va faire donc ce défilé. Régiment qui participe aux cérémonies d'honneur rendues au public de 539 militaires. Imaginez le bruit des sabots sur le pavé des Champs-Élysées, de tous ces partisans qu'on voit défiler. Tout comme les pompiers de Paris, les soldats, les militaires, tout le monde, ces chevaux ont un entraînement extrêmement exigeant. Il y a un très bon niveau d'excitation pour prétendre rentrer à l'école, mais il y a en même temps une formation de gendarme et chaque jour, ces cavaliers doivent dans les casernes à Paris. Donc c'est l'équivalent de l'exigence qui est demandée par ailleurs dans la rue. Les cavaliers de la garde républicaine qui sont des descendants des gardes municipales. Yok, onun yanzat yok. Utunan yok. Yanlışlıklarından utunan yok. Ya şuraya zat bolundu da gizleyen yok halkından. Enfin, ça va basé soit à Vincennes, soit près de... Ils doivent se rendre vers l'ouest de la capitale, par exemple, autour de l'Élysée. Les gars, ils défilent. Burada bir zat olsa negatif informasyon gizlemeli. Ya paratta şuraya zat olsa yupan tek var. Touristes qui sont souvent très étonnés et impressionnés par l'allure de ces chevaux et de cette garde républicaine qui traverse Paris, et en se demandant souvent s'il y a une cérémonie particulière, alors qu'en fait c'est assez fréquent pour ceux qui habitent Paris, c'est tout à fait fréquent de les voir traverser Paris à cheval. Oui, d'autant qu'ils surveillent, ils mènent des missions de surveillance dans certains parcs, que ce soit le bois de Boulogne, le jardin des Tuileries. Et vous évoquiez tout à l'heure cette capacité exceptionnelle. Yine 530 tane serkerde diye yürüyüşte atlarını seyrediliyor diye atların ammucavaniyası var, onun seyrediliyor diye köp zatlar beyan ediyorlar. Seçilmeyen son mesela tercüme edilemez. Yönü bir belli geçen zadım var, ben bu informasyonu bildim. Şurada soğulanla atların aşağına yankı yeme oluyorlar. Par la royauté et la France notamment. Elle a raison, Frédéric, écoutons le bruit des sabots sur les pavés des Champs-Élysées. Son prezident paradın bu turun yağına var, şun yağdayım soruyor. Her general bilen, her bir serkerde bilen salamlaşıyor başta. O zaman on bir tradisyonlu aylanyan yankı
yürütü marşrutu var aylan yankı çes veriyen. Ona mı diyorlar? Onu görkezmedik diyorlar. Ne şu videonun aşağına sıyılka koyar, onu seyredersin. Doğru parada seyretseniz katkılıklıdır. Yine sonunu geçiyorlar şular. Bu harbolu yankı Türkmenistan'ın nem diyeyim öyle. Şular o prezident ve pamitlikleri yani koruyan gulluklarda. Yani şuraya prezident toprağının yanına gullukçun yürütülüştürülen Rosgvardiyalar Rusya'da yönüşülür. 530 cemişlerin yine şu gulluk. Yine yankı Fransa prezidenti ve onun ayağı meşru var ya. Yine şu geçenine yine bir kısan at yıkılıyor. Tıyıpıp yıkılıyor. Şu yerde parat durmaya böyle. Şunu yankı Fransa prezidenti alı dedi. Yanına barıp soğurap yadaylarını. Şuraya öz halkına münafik. Onu da Fransa halkı kendi kovup duran o Macron'u. Yönü şu dağıtlar halkını eden zaman Fransa halkı bundan köp daha da uğraşıyor. Bizim Türkmenistan'ın halkı, mesela için Türkmenistan'ın prezidentinden dine bir daha da uğraşıyor. Çörük, yani iş bol, başka dağıt bilen yok. Yani Fransa köp dağıtlarını talep ediyor, sebebi dine çörük bilen, dine iş bilen durmuş kuturan o. Durmuşta köp dağıtlar var. Yani kızıklı dağıtlar. Yine şunun için yine şuraya materyalde görkecek olan okey. Yine bizim montajımız yani Artur stream'i yapıyorlar. Sebebi bizim ruhsatımız yok yani. Bunu blokir ediyorlar. Görkezilmeli yani. Şunun için ben size görkezilmem. Yine şu videonun aşağına yürüyte sılka var. Kıyın var ben seyredim. Sonuna seyredim. Şu attı serkerde yıkılıyor. Yani öz kalıp karar açıya olayım. Parat kutulasam prezident yürüyte barıp şunun yanına, şunun yadaylarını sonra onu da nimetmeyen bolyan zatlar deyip küşüştürüp yani arkayına diye. Şu parada seyredseniz şu yerde prezidentin önüne varıp gül veren eğilip ya yıkılyan ya prezident görün yerinde serdarım atam arkadağım deyip bir robotlar yok. Normal serkerdiler. İyeti uşkulun yadayına. Günü gidip üyeleri prezident için de vatan için, üye için met görüşürler. Bulur yani adat devlet adat karguluğan başlıyor. Yine bir zat aytacak bolyan başta şu seyretseniz men sılkan oyan şu yerde prezident baranına her serkerden yani 5-6 tane general her yani pudon generali. Yine